الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا سفيان اليوم يوم المرحمة يعز الله فيه قريشا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كذب سعد ولكن هذا يوم يعظم الله فيه الكعبة ويوم تقصى فيه الكعبة وصدق رسوله النبي الكريم الأمين بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله Tamam eşitgüçi muhlis mutedeyyin musulman biraderlerden haýyş edýär. Yhlas bilen bir mertebe durud şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler! Bul mejlisde huzurlarymyzda Taryhy Yslam we Siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 193-lenji bagşy sizleriň huzurlaryňyzda beýan bolmaly. 193-lenji silsilesi beýan bolmaly we bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Feth-i Mekgäniň wakyasy barasynda. Kablan eşitdiňiz ki, wagty ki Sulh-i Hudaýbiýede bolan sulh-y ahdnamany Ähli Kureýş, ähli Mekge döwenden soň we olarynyň özi hylafwarlyk edenden soň, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Allah subhanahu we taalanyň fermany bilen ähli Kureýşiň, ähli Mekgäniň kafirleriň mukabalasyna Amadalyk alyp, sene sekizinji hijride Ramazanyl Mübarek roza aýyň onunjy gününde Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem namazygeriň wagtynda 10 müň nefer Jan-nisar, wepadar sahabaýy kiramlar bilen on müňlük nefer leşgeri jerrar, leşgeri yslam bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Münewwereden hereket etdiler. Subhanallah diýip awaz bilen. Mekge-i Mükerremany feth etmeklik üçin Mekge-i Mükerremany Allah subhanahu we taalanyň duşmanlarynyň elinden azat etmeklik üçin Hane-i Kabany 360 batyl ýalan kafyrlaryň butlary, kafyrlaryň mabudy batylalaryndan päklemeklik üçin Hezreti Ibrahim Halilur-Rahman aleýhissalamyň tamir eden mesjidini Beýtul Haramy päkläp we ony ähli yslamga merkez aýlandyrmaklyk üçin jihad fi sebilillah üçin älai kelimatullah üçin neşru işaati din üçin Allah subhanahu we taalanyň wadasyny Allah subhanahu we taalanyň Fethi mubin we fethi azym diýip beren wadasyny hasyl etmeklik üçin Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem 10 müň nefer sahabeýi kiramlar bilen Medine-i Münewwera tarap hereket etdiler. Subhanallah diýip awaz bilen. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem azwajy mutahharatlaryndan iki aýallaryny öz ýanlaryna aldylar. Hazreti Ummi Salama radıyallahu taala anha we Hazreti Meýmuna radıyallahu taala anha bul ikisi Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen bile hemsafar boldular. Sahaba-i kiramlaryň her haýsy öz zad-u rahilalaryny we hanawadalaryndan famillerini, hemralaryny alyp, bir leşgeri azym bolup, Mekge-i Mükerrema tarap hereket etdiler. Wagtyky Makamy Zul-Huleýfa ýa Makamy Juhfa, Juhfa diýen mantyka ýeten pilläsinde Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň atasynyň dogany, agalary Hazreti Abbas ibn Abdylmuttalib radyýallahu taala anhu bular hanawadalary, famillary bilen hijret edip, Mekge-i Mükerremeden Medine-i Münewwerä tarap gelýärdiler. We şo ýerde Pygamberimiz sallallahu aleýhi we selleme duşdular. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem agalaryna aýtdylar ki, Siz oglan uşaklaryňyzy, göçleriňizi, familleriňizi Medine-i Münewwerä iberiň we özüňiz bizler bilen bile rehber bolup, rabelet bolup, hemkar bolup bizler bilen Mekge-i Mükerremä tarap gidiň diýdi. Hezreti Abbas razyýallahu taala anhu owaldan iman getirensi, musulman bolupdy, amma öz imanyny kafirlerden hufiýa saklaýardy. Bular hanjaha mertebe hijret etjek boldular, hijret farzdy, hijret etjek boldular. Amma Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Allah Taalanyň hökmi bilen bularga aýdypdy ki, siz jaýyňyzda oturyň, ýagny Mekgede, siz şo ýerde boluberiň. Kapyrlaryň razlaryndan, syrlaryndan we bularyň meşwerelerinden, planlaryndan, programlaryndan bize habar berip duruň. Allah subhanahu we taala siziň bilen hijretiň farzyýet hökmüni Mekgeden Medinaga hijreti farz bolanty Şonuň ahyryny siz bile halas etjek, hem şunaniki paýgumberligiň ahyryny meniň bilen halas etdi diýip, paýgumberlerimiz agalaryna şo diýipdirler. Subhanallah diýip awaz eder. Wagty ki, Medine, Mekge-i Mükerremanyň fatih boljak wagty ýakyn gelenden soň, ahyry hijret Hazreti Abbas ibn Abdülmuttalib radıyallahu ta'ala anhu bilen halas boldy. Hemmeden ahyrky hijret eden adam Mekgeden Medine-i Münewwerege Hazreti Abbas razyýallahu taala anhusy. Bular Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge gelip duşdular we soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bulary özleri bilen bile wafat Mekge-i Mükerremä tarap alyp gitmeli boldy. we bularyň göçlerini Medine-i Münewwerä tarap iberdiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem hereket edip, sahabeýi kiramlar bilen Abwa diýen mantyka ýetdiler. Şo ýerde Abu Sufýan ibn Haris, Abdullah ibn Abi Umaýýa bul iki kafyrlaryň serdarlaryndan bular hem çykan ekenler. Bizler hem Muhammediň ýanyna baryp iman getireli, musulman bolaly diýip. Abu Sufýan ibn Haris ibn Abdulmuttalyp bol Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ata dogan agalary bolýardy we hamçynan Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň rizaýy doganlary hem bolýardy, Halime-i Sa'diýeden ikisi hem süýt emendi. Bular pygamberlerimize nubuwwat berilmezden owal pygamberlerimizi köp ýagşy görýärdi, gaty muhabbet edýärdiler. Amma pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge pygamberlik berlenden soň Abu Sufýan ibn Haris pygamberlerimizge gaty duşman boldy. We pygamber sallallahu aleýhi we sellemge haset we içgaralyk etdi. We bir azrak haju syndyrmaklyk şiirlerini Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň şanynda aýdypdy. Köp Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge sersaht duşmandy. Amma bazy hem Allahtalaň towfyky bilen muňa towfyk we hidaýet nesip boldy. Ol öz ogly bilen şol ahyry Feth Mekgäniň wagtlarynda Pygamberlerimiz 10,000 sahabeýi kiramlar bilen hereket eden wagtlarynda şo pille muňa towfyk we hidaýet nesip bolup, ol öz ogly Jafar ibn Abu Sufýan bilen bul ikisi bile gelýärdi Makamy Abwada Abdullah ibn Abi Umaýýa Kuraýşyň bu serdarlary hem bular bilen bile geldiler. Bil-ahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bular duşmaklygy halady. Amma ortada bir wasyta agtardylar. Hazreti Ummi Salama radiyallahu taala anha enemiz Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň aýallary bularyň ýakyn kowumlary bolýardy. Soň Abu Sufýan ibn Haris Ummi Salama enemize makamy Abwada şol ýerde durup, ýükleri ýazdyryp, demgasy edip oturan wagtynda bular baryp galdy. Şo ýerde enemize baryp aýtdylar ki, Siz Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge bizleri duşursaňyz, bizler iman getirjek, bizler musulman boljak. Ortada şefaretçi bolsaňyz, bizlerge şefaat etseňiz diýdi. Ummul Mu'minin Ummi Salama razyýallahu taala anha enemiz Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna baryp aýtdy, Ýa Resulallah, siziň ata dogan agaňyz Abu Sufýan ibn Haris we ýene bir inagalaryňyzdan biri Abdullah ibn Abi Umaýýa bul ikisi musulman bolup gerden ham edip we size duşmaklyk üçin gelipdir we meni ortada şefaretçi goýdy, baýat ki meniň şefaretimi kabul etseňiz we bulara mulakat etseňiz diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Men bularga mulakat etmeklige hiç bir ehtiýajetim ýok diýdi. Meniň bul atamyň dogany meniň gaty abruryzlygymy etdi Mekge-i Mükerremede tyllasynda. We munuň özi elan edipdi ki, Men hergiz Muhammedge iman getirmeýän diýip kasam içipdi diýdi. We gaty maňa abruryzlyk edipdi. Şol jihetden men halam ýok eke oňa duşsam diýdi. We hamçynan Abdullah ibn Abi Umaýýa munuň özi ol kafir ki, ol Mekge-i Mükerremede pyllam dawat berýän pyllamda maňa aýdypdy diýdi. Men saňa hergiz iman getirmeýän, ta wagty ki sen gözümiň alynda asmana narwan goýup asmana çykmasaň diýip aýdypdy maňa diýdi. We soň meniň gözümiň alynda. Seniň özüň asmana çykyp, narwandan, asmandan bir daştawyz alyp gelmeseň we şol alyp gelen daştawyzyňa tört sany perişde görnüp gelip, gawalyk berse, ki şul adam Allah Tagalanyň iberen pygumberi diýip, ondan men, ondan soň men saňa iman getirerin, ondan owal men saňa iman getirmeýän diýip, mana şul gepi maňa aýdypdy diýdi. Şol jähetden men halam ýok ki bulara duşsam diýdi. Soň Ummi Salama razyýallahu taala anha enemiz aýtdylar, Ýa Resulallah, siziň makarimi ahlaklaryňyzdan umyt edip gelipdir diýdi, Subhanallah diýip awazy beren. Siziň azym ahlakyňyzdan, behterin ahlakyňyzdan bular umyt edip gelipdir diýdi. We siz öz ene-agalaryňyzda o ýerde goýup, bigana-biganalara rahm etýärsiňiz, mähribanlyk etýärsiňiz, ahlak etýärsiňiz, şol jähetden siz baýat ki bulary gaýtarmasaňyz diýip meşwere berdiler. Soň o ýerde Abu Sufýan Pygamberimiz sallallahu aleýhi we selleme eşitdirip aýtdy. Bu meşhur Abu Sufýan däl, onuň wakyasy soň geljek. Bu Abu Sufýan ibn Haris pygamberlerimiziň atasynyň doganlarynyň ogly bolýar. Bul eşitdirip aýtdy ki, eger maňa Muhammet baba diýip sallallahu aleýhi we sellem şu gün maňa mulakat etmese, Maňa duşmaklyga ijaza bermese, onda men Jafar oglum iki bile alyp geldim, şunuň bile ikimizem çöle tarap, biýabana tarap gitjek, şo ýerde aç galyp, suwsap, şo ýerde özlerimizi katl etjek, bizleriň mürzelerimiz derindeleri iýip gitsin, bizler nä ýüz bilen pesgele hanedanlarymyza, famillerimize baraly, ki eger Muhammet biziň ýüzümize garamasa we bizge mulakat etmese diýdi. Bu gepi Pygamber sallallahu aleýhi we sellem eşidenden soň, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ýüreklerine rahym geldi. Hazreti Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala Pygamberimiziň ýanragynda durdy. Bular Abu Sufyan ibn Haris'i goşa tartyp aýtdy ki, Pygamberimiziň rahmy geler ýalak bir muhim gep bar, alnyna çykyp sen şu gepi aýtsaň, ruberuýna baryp, saňa gaty mähribanlyk eder, ahlak eder diýdi. Hezreti Ýusup aleýhissalatu wessalamga patyşalyk berlen pillasynda, doganlary haru-zelil bolup adyna gelen pillasynda, Hezreti Ýusup aleýhissalamy tanyndan soň, doganlary aýtdylar, Tallahi, lekad asarakallahu aleýna, we in kunna lehatiin, Kasam Allaha eý Ýusup, batahkyk Allah saňa fazylet beripdir bizleriň üstümize, bizleri haru-zelil edip seni patyşa aýlandyrypdyr. We in kunna lehati'in, Bişek bizler saňa bir hata etgüçe, saňa bir jepa etgüçileriň jümlesinden bolduk, bizleri maaf etgin diýip agalary diläpdi. Hezreti Ýusup aleýhissalatu wessalam, Hezreti Ýusup aleýhissalam jogabynda aýdypdyr ki, La tesribe aleýkumul ýewm, Sizlerge bu gün hiç bir melamatlyk ýok men tarapdan. El-ýewme ýagfirallahu lekum, Allah sizleri bu gün magfyrat etsin. We huwe erhamur rahimin, Allah Tagala behterin rahmet güçüdir. Diýip, Hezreti Ýusup aleýhissalam jogap beripdiler. Sen hem Ýusup aleýhissalamyň agalarynyň şul aýdan kowluny pygamberlerimiziň aldyna baryp aýtsaň, şaýat ki pygamberlerimiziň saňa rahmy gelse diýdi. Ebu Sufýan ibn Harysyň ogly Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň al taraplaryndan çapalap bardylar we allarynda durup aýtdylar, Tallahi, lekad asarakallahu aleýna we in kunna lehati'in. Kasam Allah subhanahu we taalaga, eý meniň Muhammet doganym, saňa Allah Taala fazylet we şerafet berip bizleriň üstümize. Bizler saňa bir hata etgüçi bolduk. Saňa bir jepa etgüçi bolduk, bizi bahşiş etginiň diýdi, subhanallah diýip awaz iberen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem wagty ki bol gerden hamlygy we bol ajyzlygy we bul ahlaky görenden soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ahlaky bul ahlaklardan görä balaty, berterdi, azymdy. Şol jähtden Pygamberlerimiz fawran onuň mukabalasyna aýtdy ki, La tesribe aleýkumul ýewm, subhanallah. Subhanallah diýip awaz iberen. Hiç melamatlyk ýok sizlerge. El-ýewme ýagfirallahu lekum, Allah subhanahu we taala bu gün sizleriň günalaryňyzy magfyrat etsin. We huwe erhamur rahimin. Allah taala tamamy mähribanlardan görä, tamamy rahmet güçlerden görä zyýada rahmet güçi. Bil-ahyra Pygamberimiz söz diýenden soň bular iman getirdiler, musulman boldular. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, El-islamu ýahdimu ma kana qablehu. Islam sizleriň öňki eden tamamy günalaryňyzy, tamamy eden jepalaryňyzy, tamamy eden zulumlaryňyzy, tamamy eden saw hatalaryňyzy munhadim etýär, halas etýär, maaf etýär we indiden beýle sizler öz yhlaslaryňyzy, öz imanlaryňyzy, öz wepadarlyklaryňyzy imanga, Islama, Kurana görkeziň diýdi. Subhanallah diýip. Bilahyra, bular hem şo ýerde musulman boldular we musulman bolup, bular hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden ijaza alyp, Pygamberlerimiziň leşgerlerine goşulyp, Mekge-i Mükerremä tarap Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bilen hereket etdiler. Bilahyra, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem makamy Kebir diýen ýere barypdy, ki şo ýere baran pyllasynda Howa gaty yssydy. Agyzlary hem sahabalaryň rozasy. Allah subhanahu we taaladan perman berildi ki, saparda rozaňyzy açmaklyga rugsat bar diýip subhanallah diýip owazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahabalaryna elan etdirdi ki, rozaňyzy açyň, soň kaza getirersiňiz, jihad üçin barýarsyňyz, Elaý kelimatullah üçin barýarsyňyz, uzak ýere sapara barýarsyňyz, Allah Tagala ijaza berdi diýip, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem özleri şo ýerde rozalaryny açdylar we sahabaýy kiramlar hem görüp rozalaryny açdylar, Subhanallahyň bawazy bilen. Bolsa Allah subhanahu we taala bendelerine bir mähribanlygy, bendelerine bir ihsany ki Allahyň ýolunda jepa we fidakarlyk görkezse Allah Taalanyň ýolunda bularyň özi zahamatlaryny berdaşt etse, jefalaryny çekse, zahmetleri çekse Allah Subhanahu wa Taala asanlyk getirýär. Bil-ahire Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şo ýerde özleri hem rozalaryny açdy we sahabaýy kiramlaryň hem ekserisi rozalaryny açdylar we bularyň özi saparyň hyzmatlaryny şuru etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem soň kaza getirmekligi emr etdiler. Wagty ki bu saparyň wagty ötenden soň, bul uzruňyz halas bolandan soň, rozaňyzy her haýsyňyz kaza getiriň diýdi. Bary sahabaýy kiramlar bularyň özi gorkup açmadylar rozalaryny. We saýadan saýa özlerini tartyýatylar köp kynçylyga galypdy gaty howanyň yssysynda suwsap jigerleri kebap bolup saparda. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem elan etdiler ki, Leýse minel birri as-siýamu fis-safar, saparda roza tutmaklyga roza tutmaklyga ijaza bar, amma munda sogap ýok diýdi. Ki her kança özüňi teklife goýup, muşakgata goýup, zahmete goýup we dini hyzmatlaryny pese taşlap, jihadi hyzmatlarynda özüňi ajiz we zaif edip roza tutmaklykda sogap ýok diýdi. Amma Haýsy bir adam iki sapary köp asan bolsa, rahatda bolsa, olar bundan istisna soň, olar roza tutsa, onuň fazileti, ajry, sowaby bar saparda hem. Lekin jihad fi sabilillah gidip barýan bolsa we özi hem gaty müşgül we halak bolar ýaly halata gelse we diniň işleri, jihadyň hyzmatlary pes galar ýaly bolsa, o suratda Hä, rozasyny şonda hem goýbermän tutup otursa, onda sogap ýok diýdiler Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. Bil-ahyra, sahaba-i kiramlaryň özi bul saparyň jihad fi sebilillanyň hyzmatlaryna bularyň özi şuru etdiler we hereket etdiler Mekge-i Mükerremege tarap. Bil-ahyra, şol makamy Marruz-Zahran diýen mantyka baryp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hupbanyň wagtynda sahaba-i-kiramlara emr etdiler ki, şu ýerde goşlaryňyzy ýazdyryň we şu ýerde namazy hupbany okyp, demrasty edip, ertir soň Mekge-i Mükerremä tarap hereket ederis diýdi. Marruz-Zahran diýen mantyka bardy. Agşam şo ýerde sahaba-i-kiramlar hemmesi goşlaryny ýazdyryp, düýelerini daňyp, haýmalaryny gurap, her haýsysy öz wezaýyf-i şahsylaryny şurug etdiler. Şol wagtda Abu Sufýan ibni Harb, ähli Mekgäniň kowmy Kuraýşyň ketleken serdarydy. Bol, bizleriň sulhumyzam halas boldy we wezýetler hem halaty iztirariýe geldi. Näme gepler barka Mekgeden bir daşary çykyp habar alaly diýip şo gün agşam munuň özi daşary çykan ekeni. We Budayl ibni Warka, kabile-i Benu Huzaanyň serdary. Bul hem çykan ekeni. Bul ikisi mulakat etdi. Bilahyra bularyň özi Medineden has daşarrak çykdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlara emr eden ki her bir müň nefer alaýda taksim bolsun we her bir müň nefer alaýda bir meýdana baryp, alaýda bir mantykada haýmalaryny gurasyn, her haýsy öz otlaryny özleri ýaksynlar we öz taamlaryny özleri bişirsinler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň fermany bilen 10 000 leşger islamyň özi on taksim bolup, her bir müň neferiň öz içinde soň haýmalaryny taksim bolup, her haýsy her ýerde gije ot ýakyp, çaý gaýnatmaklyk üçin, taam bişirmeklik üçin we ýagtylyk etmeklik üçin otlary ýakypdylar, bul ýakylan otlaryň haddy-hasaby ýokdy. Soň Abu Sufýan uzakdan gördi ki, gaty ot köp ýakylan, leşger haýsy ýerde gije düşse şo ýerde ot ýakylýardy. Muny görüp haýran galdy, aýtdy ki, bul kimiň leşgerikä? Haýsy topar takatyň leşgerikä? Rumy Parsyň leşgerimikä? Arapda-ha bulakam ketdeken leşger ýokdy diýdi. Subhanallah diýip awazyna. Arapda we arap memleketde bırakan ketdeken leşger ýokdy. Bu leşgeriň ýakan otlaryny görüp biz haýran galdyk. Budaýl ibn Waraka aýtdy ki, bul Beni Huzaat kowumyň leşgeri diýdi. Abu Sufýan muňa tarap nazary hakarat bilen garap aýtdy ki, Beni Huzaanyň bir kalyl jemaatynda munça ketdeken leşger nirden bolar? Bol Bilem ýok, arabyň leşgeri hazarki kimiň leşgeri diýip, söz diýip oturan pillesinde Hezreti Abbas ibni Abdulmuttalip bolup mutawajjih bolan gijäniň ýarymynda te Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hezreti Omar razyýallahu anhuny birnäçe ýüz nefer bilen tamamy leşgeriň daşyndan aýlanmaklyga mukarrar edipdi, haýradar mukarrar edipdi. Bular aýlanyp ýörseler, Hazreti Abbas razyýallahu taala anhu olar aýtdylar ki, eger ertire çyksa, Medine tarapdan Mekgäniň goý-şehitlerinden hem haýsy bir habar bolmasa, ortada bir rawabit we taallukat bolmasa, bul 10 000 leşger eger Hana-i Kaba bararsa, Hana-i Kabanyň özüne we daş-töwereklerine imkany bar ki, gaty nuksanlar ýetişse, şol jähetden bir raý hal tapylaýomyka diýip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna geldi we gelip aýtdy ki, Ýa Resulallah, şol düldül haçyryňyzy maňa berseňiz, men şuňa münüp bir leşgeriň daşyndan aýlanyp we Mekgäniň ýakynragyna baryp bir ahwallary berresi edip gelsem diýdi. Subhanallah diýip owaz iberen. Bilahyra Abbas ibn Abdulmuttalib Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň Düldül diýen haçyryny münüp, bularyň özi leşgeriň daşyndan aýlanyp, bilahyra Mekgäniň ýakynragyna bardy. Şul Budaýr ibn Waraka bilen Abu Sufýan ibn Harb ikisi gürrüňleşip oturan pille ýetip galdy. Bu Abu Sufýanyň sesinden tanydy. Ýakynragyna baryp aýtdy ki, Halaketlik bolsun saňa Abu Sufýan! Bu leşger Muhammedur Resulullah, Allanyň pygamberiniň leşgeri. Eger şu gijeden ötse halak bolarsyň, tabah bolarsyň, biiman dünýadan gidersiň, musulman bolmalyň. Meniň ýakynragyma gelgin, men seni Resulullanyň ýanyna alyp baraýyn diýdi. Subhanallah, imawajibenem. Abu Sufýan gaty ýüregine gorky geldi. Aýtdy ki, Eý Abbas, onda raý hal näme? Bu müşkilatyň raý haly näme? Aýtdy ki, raý haly şul ki tizräk gel-de meniň atymyň arkasyna minginiň diýdi. Men seni Resulullanyň ýanyna alyp baraýyn, raý halyny Allah Tagalaň özi nesip eder diýdi. Abu Sufýan çapalak berip, Hazreti Abbas ibn Abdulmuttalibiň haçarynyň arkasyna mündi. Bular alyp gidip barýardy. Bilahyra her bir leşgeriň duşuna öten pela görkezip barýardy ki, mana bu pelany kowum, mana bu pelany kowum, mana bu pelany serdar, mana bu pelany serdaryň leşgeri. Abu Sufýanyň yzynda gürrüňini ha berip barýardy. Bilahyra Hazreti Omar razyýallahu anhuň duşundan ötdüler. Hazreti Omar razyýallahu anhuň sesinden tanydy Abu Sufýany. Bular bolup gylyjy ýalaňaçlap yzyndan çapdy, Eý Abbas! Durun ony Allanyň duşmanyny men katl edeýin. Kim maňa biduni ahd we biduni misak, biduni şerti şeraýt muňa barabar geldi. Şu bilen aýny mowky miýesser boldy duruzmyň ki men munuň gerdenini alaýyn. Ki ol ähli yslamlyga az nuksan ýetişdiren ýok diýip. Gylyjy ýalaňaçlap çapaladylar, emma Hazreti Omar razyýallahu anhu pyýadady we Hazreti Abbas we Abu Sufýan onuň arkasynda pygamberlerimiziň düldül diýen haçyrlarynyň üstündedi. Bular jylawyny goýbaryp, haçyry tiz etdiler, haçyr çapalady. Hazreti Omar razyýallahu anh ýetip bilmän galdy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna çapdyryp alyp geldiler we düşürdiler. Aýtdylar ki, Ýa Resulallah, men Abu Sufýan ibn Harby alyp geldim, Kureýşiň kowumlarynyň serdaryny, Kureýşiň esgerleriniň, leşgerleriniň serdaryny, siz muňa şefakat ediň, mähribanlyk ediň we sulh ediň, maaf ediň diýip Pygamberimize syparyş etdiler. Ta ki, bul Öz kowumlarymyzyň içinde we öz mantykamyzda gaty huzursyzlyk bolup, köpbelan kuştar we halaketlik orta gelmez ýanak diýdi. Bilahyra Abu Sufýan Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna bardy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şol wagtda Hezreti Omar razyýallahu anh pyýada çapalap ýetip bardylar. Aýtdylar ki, Ýa Resulallah, Allanyň duşmany Biduni şerti şeraýyt, biduni ahdi misak bizleriň elimize ildi. Şu pille muny öldürsek, katletsek, aýny mowkysy, ijaza berseňiz men munuň gerdenini alaýyn diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hamuş oturdylar. Amma ortada Abbas ibn Abdulmuttalyp gaýtar ýörse, Omar, howsala etginiň, ötmeginiň, görmeginiň ortada gaýtaryp durdy. Bilahyry Hazreti Omar razyýallahu anh hanjaha mertebe howala boldy. Bar-bar pygamberden başga Ýa Resulallah ijaza beriň! Ýa Resulallah ijaza beriň! Abbas ibn Abdulmuttalyp belent awaz gygyryp aýtdy ki, Eý Omar, eger şul adam seniň ilagaňdan, Benu Adydan bolsa ha munça zor urmarsyň diýdi. Bul seniň ilagaňdan däl, meniň ilagamdan bolýar. Şol jähetden sen zorlaýarsyň diýip bul gepi aýtdy. Muny aýdandan soň Hazreti Omar razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Eý Abbas, kasam Allaha, meniň ýüregimde ilagadarçylyk, meniň ýüregimde kowumdarçylyk, meniň ýüregimde kowumperestlik ýok. Seniň musulman bolanyňa kança iki begenýän kasam Allaha atamyň musulman bolanyna şonça begenem ýok diýdi Subhanallah diýip awaz. Men atamyň musulman bolanynça begenmeýän kança iki seniň musulman bolanyňa begendim. Näme üçin iki seniň musulman bolanyňa Resulullah hoş boldy diýdi Subhanallah diýip awaz. Şol jähetden men Pygamberimiziň hoşlugyny agtaryp bir iş etjek bolýan. Pygamberiň duşmanyny gatl etjek bolup bir iş etjek bolýan. Meniň ýüregimde zerre barabar inagaperestlik, kowumperestlik, milletperestlik, zabanperestlik mende ýok diýdi Subhanallah diýip owazy belent. Bilahyra Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hezreti Omar razyýallahu anhuň goluny tassyk etdiler we Omarga tesella berdiler ki, Eý Omar, sen howsala etginiň, näme närseni ki Allah halan bolsa şol bolar diýdi Subhanallah diýip owazy belent. We Hezreti Abbasga aýtdy ki, Hezreti Abbas razyýallahu anhu aýtdy ki, sen Abu Sufýany alypda öz haýmaňa alyp bargynyň we soň ertir pesine meniň ýanyma alyp alyp gelginiň diýdi. Ondan owal Abu Sufýana bir iki gepi Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy. Biri şul ki, Eý Abu Sufýan! Hala hem wagt gelen ýokmy ki seniň özüň butperastligi goýsaň, bir Allahu wahdahu la şerike iman getirseň, musulman bolsaň diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Abu Sufýan aýtdy ki, Meniň ýüregime bul ýakyna-ha geldi diýdi. Bul ýakyna ýüregime geldi, eger biziň şol butlarymyzda haýsy bir gudrat bar bolsa, hala çenli seniň mukabylyňda hanjaha mertebe uruşsak, bize kömek bererdi, bize nusrat bererdi, biz kamyýap bolardyk. Emma hiç kamyýap bolup bilmedik. Bildim ki, bir Allahdan başga Allah ýok eken, biziň butlarymyzyň hemmesi batyl eken diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Eý Abu Sufýan, aýa wagt gelen ýokmy ki meni Allahyň barhak pygamberi tanyp, meniň nubuwwat risalatyma iman getirseň diýdi. Abu Sufýan aýtdy ki, Eý Muhammet, maňa ertirete wagt berginiň diýdi, ertirete diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, bar onda, eý Abbas, muny alyp gitgin öz haýmaňa, ertirete oýlansyn, Toplansyn, eger musulman bolsa fabiha we ni'ma, on musulman bolmasa, onda bizler Allah Taala näme hukm iki eden bolsa şo rakam mununda muamele ederis diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen wagtymyz purra boldy. Galan her kança muassir we taryhsaz wakyalary ki bul Fethi Mekgede wukuwa gelen inşaallahul aziz aýende mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah subhanahu we taala hemmelerimize Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul ahlaklaryndan Sirat we sawanyhlaryndan, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabaýy kiramlaryň bu şüjaat we karnamalaryndan sabak alyp, bizler hem öz dinimizden şunuň şekilde difa etmeklige, wepa etmeklige, himaýat etmeklige, hyzmat etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. We sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ejmain bi rahmatika ya arhamar rahimin.